Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammad ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman doganlarymyzyň köp gylyklanýan we köp soraýan soraglanyň ýene biri musulman toýuna hilek bolmaly. Musulmanyň toýunda nämeler bolmaly, nämeler bolmaly däl diýen sora. Musulman doganlar musulmanlaryň islenlik üýşmeleňine, toýuna Allah Taala we Peygamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellemiň haram eden zatlarynyň we halamaýan zatlarynyň hiç bir zat bolmaly däl. Halal zatlar bilen toý etmeli, halal zatlar arkaly begenmeli, şartlanmaly. Misal üçin birinji bellemel zat musulman toýda zenanlar aýry we erkekler aýry oturmaly. Zenanlara zenanlar, erkeklere erkekler hyzmat etmeli. Çünki İslam'a göre biri-birine nämehrem bolan zenan erkekleriň bile oturmagy, garym gatym bolmagy dogry däl. Şonuň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döwründen, sahabalar döwründen bizim günümizde çenni musulmanlaryň mescitlerine zenanlar arka safda, erkeklerden aýry perdeň arkasynda oturýarlar. We aýry gapydan girip çykýarlar. Hadisten misal bersek, Ebu Davud'da gelen hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidin daşynda durka, mescitten çykyp barýan zenanlaryň ýolly erkekler bilen garym gatym bolanyny görýär. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem musulman zenanlara ýüzlenip, "Iýe galym, siziň ýoluň ortasynda ýöremegiňiz dogry däl, siz ýoluň garasynda ýören" diýär. Şu hadisy riwayet edenler şunyň dowamynda şeýle diýerler. Şonda musulman zenanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu buyruguna şeýle bir eýerdiler, ýoluň garasyndan ýöreýänlikler üçin eşikleri diwara degäjek bolýardy diýär. Şu hadisten görüşimiz ýaly musulman zenanlar hatda mescide gidip gelenlerine erkekler bilen garym gatym bolmalyk tapşyrylýar. Galan üýşmeleňleri, toýlary siz özüňiz pikirleniň musulman doganlar. Ikinji zat, musulman toýda arak şerap bolmaly däl. Aragyň haramdygyny bilmeýäniňiz ýok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arak barada 10 kişi lagnet edýär. Lagnet etdigi Allah Taala şolary öz rahmetinden uzaklaşdyrsyn diýdi. Tirmizi'de geçýär, sahabe Enes bin Malik radıyallahu anh aýdýar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arak barada 10 kişi lagnet etdi diýär. Yasana, yasattyrana, içene, daşana, öz üçin daşalana, içirene, yani hödürlene, satana, arak satıp şondan eklençedene, satın alana ve öz üçin satın alınana diýär. Yani musulman doganlar arak içmek ya da hödür etmek aňyrda dursun, arak bar ýerde oturmak bolmaýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de Ahmet'te gelen hadisinde diýär, "Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahiri fela yaq'ud ala ma'idatin yushrabu alayha khamr." Kim Allah we ahiret gününe iman eden bolsa, arak içilýän saçakda oturmasyn diýär. Şonuň üçin musulman doganlar aragyň bar ýerine musulman bolmaly däl, musulmanyň bar ýerine arak bolmaly däl. Toýunda goýup märekede saçan şoňdan bezat ile hödürlemek ol aňyrda dursun. Üçüncü bellemeler musulman doganlar musulman toýda musulmanlaryň toýuna, üýşmeleňine aýdymsak bolmaly däl. Peygamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Sahih Buhari'de gelen hadisinde diýär, "La yakunanna min ummati aqwamun yestahilluna al-hira wal-harir wal-khamra wal-ma'azif." Bir döwür geljekdir, ol wagt ümmetimden zina etmegi, erkeklerden yüpekten egin eşik giymegi, yani erkeklerin içinden yüpekten egin eşik giymegi, içki içmegi ve sağ gurallaryny halal gören insanlar peýda boljakdyr diýär. Yani hadiste agdalan zatlar aslında haram zatlar, emma şu ümmetin içinden şeýle bir kişiler peýda boljak, şul haram zatlar halal hasap etjekler. Haramdygyny kabul etjek däller. Misal üçin şulan käbiri bizim günümizde de görülüp dur. Arak barada näme diýerler? Öz haram däl, keýpi haram diýär. Bu näme diýmek? Ya bolmasa aýdymsak barada da şeýle. Haram diýsen gen görýär. Haram diýsen haramlygyny kabul eden oklar. Gynansak da, ana şul bizim içimizde şu wagt musulmanlaryň içinde şu ýagdaý hadiste haber berilýär, görülüp dur. Aýdymsak diýilende musulmanlar diňe bir aýdymsak däl. Aýdymsagyň sebäp bolýan haram zatlary bar. Asyl şonu biz ünsün gaçyrýar. Misal üçin şu gününe agla we aýdymsaklaryň ýanyna näme bar? Klip bar. Klipleriň içinde ýarym ýalaňaç gyýdylar tansetdirilýär. We şul aýdymsaklaryň köp böleginiň sözlerini haram zatlar öwülýär. Binika gatnaşyklar öwüp görkezilýär. Toýlarda da edil şeýle musulman doganlar. Toýda aýdymsak getirilýär, aýdymsak aýtdyrylýar, ýanynyň käbir toýlara tansçy gyýdylar getirilýär. Tansçy gyýdylar bolmanda da şotak gelen gelin gyýdylar, gelinjeler, daýdylar märekeň arasyna çykyp bir giden keseki erkekleriň arasyna tans edýärler. Indi pikirleniň musulman doganlar, bir türkmeniň, musulmanyň gelini, gyýdy, jigisi başga erkekleriň öňünde tans edip görse, keseki erkekler onu sinap otursa,
Haýsy ar-namusly musulman türkmen şoňa razy bolup biler. Eger razy bolýan bolsa, ruhsat berýän bolsa, bir terslik barlygynyň alamaty. Diýilýän musulmanlar şerabyň bedeni serhoş edişi ýaly aýdymsaz ruhy serhoş edýär. Şunu konuda görýärse, aýdymsazyň ýanyna tans etjek diýip şeýle aýp hereketler edilýär. Ýani ýalakda zenanlar erkekleriň öňünde, keseki erkekler zenanlaryň öňünde. Märekäň içinde şu hereketler edilýär. Aýp hereketler edilýär. Bedenine her hilek hereketler etdirýärler. Üstesine aragam çen bolsa, näme işläp görünýär bilen ogunna. Kapyram görse gen görýär şolaň bolup ýörşün. Bu nähil musulman niýe? Nämeden bolýar? Edil şerabyň bedeni serhoş edişi ýaly aýdymsaz ruhy serhoş edýär diýär. Dördüncü dat musulman doganlar geline fata giydirmek, yigit bilen gelini märekäň arasyna oturtmak, geliniň joralaryna gül zıňmak ýaly zatlar başga milletlerden musulman bolmaýanlardan gelen ýörelgeler. Türkmeniň ýörelgesi däl, musulmanyň ýörelgesi däl. Türkmeniň däwinde desturyna geline fata giydirmegem ýok, geliniň joralaryna gül zıňmagam ýok, şuňa benzeşlikler ýok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de gelen hadisinden näme diýär? Innal mar'ata awratun diýär. Zenan maşgala awratdyr diýär. Ýani zenan maşgala nämehrem gözlerden özüni goramaly, daşaryk çykanna nämehremleriň öňünde doly ýapyp giyinmeli. Emma dar fata giydirsen, oň döşe açyk, arkasy açyk, gola açyk, boyuna açyk, saçy tökgördik goýulan, bu musulmançylygam da, bu türkmençiligam däl. Bu biziň ýörelgämiz däl. Biziň ata-babalarymız, türkmenlerimiz, namusly türkmenler, musulman türkmenler gelini şey diýipdirmi? Geliniň döşüni açyk goýup, arkasyny açyk goýup, bezäp, märekäň arasyna oturdypdyrmy? Üstesine de gelip ýigidiň dostlary gelin zat bilen surata düşüp gidýärler. Şu türkmeniň ýörelgesimi. Şonuň üçin musulman doganlar öz milli kurtamyzy giydirmeli. Kurtadan başga gelinlik giydirjegen bolsaň, doly gelini hemme ýerini ýapmaly. Bedenini, awratyny doly örtýän görnüşde bolmaly. Körlük bilen ol başga milletleriň edýän ýoluny, ýörelgesini, däwini, desturuny biziň içimizde getirmeli däl. Her akylly millet öz däwini, desturuny, gowy däp desturlaryny gorap saklajak bolýar, öz milliligini saklajak bolýar. Bizim özümize mahsus gowy däp desturlarymyzy, öz milliligimizi saklamaly musulman doganlar. 5-nji bellik musulman doganlar toý tutanda ýyle görä ýagdaýyna görä bolmaly. Ýyldan galmajak bolup ul harajat edip, karda girip, soňam toýdan soňra näçe ýyllap beri uzmak gereksiz zatlar. Öte gysygan bolmaly däl, ýyldan galmajak bolup dünýä harajatyny edip, borja harja giribem durmaly däl, dogry däl. Orta ýol tutmaly. Ene musulman doganlar toýlarymyzda şul aýdylan haram zatlary etmeli däl. Islama görä haram zatlar, musulmançylyga görä dogry däl şu zatlar. Bizim türkmençiligimizde de şu hile edip toý tutmak ýok, däwimizde, desturymyzda soň çykan zatlar şolaryň hemmesi öz milliligimizden, dinimizden, däwimizden, desturymyzdan uzaklaşanymyz üçin şu zatlar bolýar. Bizim ownaýanlygymyzyň alamaty. Şoň üçin gelin musulman doganlar islama görä toý tutalım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öwreden ýoluny görä toý tutalım. Halal zatlar kän musulman doganlar saçanyň halal zatlardan beze. Halal bolan oýunlar, güýmenjeler geçir. Mysal üçin görüş geçir, ýaryş geçir. Toýuny halal zatlar bilen gowy gyzykladyp bolýar. Şonda musulman doganlar toýumuz bereketli bolar, ýaşlarym has bagtly bolarlar. Şu zatlara üns berelim. Eger biri öň bilmän şu görnüşde toý eden bolsa, toý etsin, mundan soňrasyna berk bolsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ibn Majide geçen hadisinde näme diýär? Et-taibu minez-zenbi kemen la zenbe leh. Eden günahlar üçin toýba eden kişi goýa günah iş etmedik ýalyr diýär. Şonuň üçin gelin musulman doganlar ähli işimizde, hususan hem toýlarymyzda, gyýyz çykaranymyzda, oglaýarymyzda Allah Taala we Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem haram eden zatlarynyň gaçalyň. Hakyky türkmen toýu bolan musulman toý tutaly. Elhamdülillahi rabbil alamin.